Dowuşlukda mehman çağlar gorumun halkara günni Aziya Tenis Federasiyasi tarapyndan Aşgabat şäherindäki Olimpiya şäherjiginiň tenis toplumynyň tenis boýunça tewit merkezi ile ýylandyrylyny bardak guwanamany gowşurmagyň öz üçin uly hormat bolandygyny hemde ajaýyp fenomen atywetli Aşgabatda çağlaryň tenis festivalini geçirmeginiň ähmiýetini belläp, Türkmenistan sportynyň durly görnüşleri, şol sany tenis sportyny ösürmek boýunça döwlet derejesinde ýezgiderli taglalaryň edilýändigini belledi. We munuň üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we Arkadagy Gahrman Ferdarymda hoşallyk sözlerini beýan etdi. Mehman Aşgabat şäherindäki Olimpiya şäherjiginiň tenis toplumynyň tenis boýunça tewit merkezi ile ýylandyrmeginiň hemde degişli guwanamanyň gowşurmagynyň münasip çyzgutdygyny nokta. Munuň Türkmenistanyň halkara derejeli dürli uly ýarşlar geçirmekde ba tejribe toplandygynyň aýdyň nyşany bolup durýanyny aýtdy. Şunun bilen malykda ol ýakynyna garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň hökümet başdanlarynyň Aşgabatda geçirilen geňeşiniň mejlisinde Aşgabatda arkalaşygyň täze sport mümkinçilikleriniň şäher diýip ýylan etmek bardy. Degişli resmi namanyň kabul edilendigine de üns çekip, bu çözgüdüň Türkmen paýtagtynyň sport ulgamyny giňerimli halkara ýarşlaryny geçirmäge taýýardygyny tasdiklaýanyny aýtdy. Bu portotdan peýdalanyp bu ajaýyp waka bilen gutlady. Duşuň dowamyna Türkmenistan bilen tenis sporty boýunça gatnaşyklary halkara derejesinde mundan beýlegim ösürmek bardaky meseleler aral maslahatlaşyldy. Hemde geljekde bilelikde ýerine ýetirilmeli işler wagtda özara pikir alşyldy.